Kılıç Kalkan oyunun yüze çıkmagy şu rowayatyny bilen beýan edilýär. Osman goşunyň Bursa şäherini basyp almaklar üçin herekete geçen wagty Bursa galasy uzak wagtyň aslynda gawa wagtynda galýar. Käbir Osmanly eskerleri hemme galanyň içindäki Bizansly eskerleriň ruhuny basmak hemde garaşmakdan hali bolan Osmanly goşunlarynyň göwünü götermek üçin galanyň daşyna öz aralaryna topara bölünýär. Eskerler kılıçlary we galkanlary bilen oyun görnüşini köwüşmäne başlaýarlar. Ellerine bolan kılıç we galkanlarynyň çakışmagyny emele gelýän sesler wagtyň geçmegi bilen bir taýdaşykly eheme uğurlaýar. Eskerler hem şol eheme görä taýdaşykly hereket edip uğraýarlar. Şeýlelikde Bursa uzak wagtyň dowamyna gawa wagtyna saklanyp hiç şeýle köwüşsiz we çakmaşyksız 1326-njy ýylyň 6-njy aprelinde Bizanslyların elinden alınýar we biraz wagt geçmesinden soň Osmanlılar tarapyndan Osmanlıların paýtagty ilan edilýär. Gördüğünüz kıyafetlerle ikişer... Şu görýän milli eşikdäki oglanlar kılıç we galkanlary bilen iki topar ýa-da ondan köp toparlary bölünýüp bu oyunun hereketini ýerine ýetirýärler. 1918 yılında ise kurucumuz rahmetli Mustafa Tahtakıran 1918-nji ýylda milli oyunu esaslandyran Mustafa Tahtakan Balawanbek okuwyny bu tank sunugyny esaslandyrýar we onuň koreografiýasy döredilýär. Bu oyunu yayma çabasına giriyor ve bu milli oyunun aýratynlygy saatsız ýerine ýetirilmegidir. Tahtakıran Kılıç Kalkan Halk Oyunları Derneği'ni resmi olarak kuruyor. Bu oyunun en büyük özelliği müziksiz oynanması. Ellerindeki kılıç ve kalkanların çıkardığı ses, hareket ve Kılıçın kalkanı urulmagy esasyna çykýan sesi oyunun ritmini berýär. Kılıç kalkan oyununun ýene-de bir aýratynlygy Bursa şäheriniň esasy nişanydyr. Oyunda söwüş hereketleri görkezilse-de, onuň manysynda parahatçylyk, asudalyk aňladylýar. Nahran tamaşaçylar şu derwedäniň öňündäki ýaly fırsatlamy tamam bol. Häzir bolsa şu tantaparyň agdalary, oglanlar, ýigitler, ýagny häzir biz bilen birlikde şu ýerdäki taryhy taýgadyň öňünde indiki bölüm marada häzir tamsy görkezerler. Bilen taryhyny size gurrun bermäne çalışýar. Elbetde köpçüler birleşip öwrenärsik umyt. Şol bir kılıçly we galkany söwüşdil filmleri bilen ýaş eskerler ýadatmazlyk üçin galanyň gabagy alnanyny ýüze çykan oýuny olary öwredilýär. Netijede bu oyun halk börejiligining bir görnüşi bolan milli tamsy öwrülýär. 1918-nji ýylda Mustafa Tahtakyran Balawanbek medresesinde kılıç we galkan şekilleriniň asyllygyny ütgötmezden onuň häzirki koreografiýasyny döredýär. Mert Taşkıran, 3 sene önce başladım Kılıç Kalkan oynamaya. Gayet mutluyum. Men 3 ýyldan bäri şu topara gatnaýan. Kılıç Kalkan oyunu hakda eşdemde mende oňa bolan höwes öredi. Şu oyunun tans hereketlerini dostluk, watany we parlyk manysyny berýän bölümler hem bar. Her kim bizden oyunumyzda näme üçin saz ýok diýip soraýar. Aslında bize saz berurum däl. Biz öz kılıç kalkanlarymyz bilen öz sazymyzy özümüz öredýäs. Savaş ýerleriyle tekrardan kendimizi gösteriyoruz. Bir barış oyunu olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Böyle bir oyun.